Salam dostlar, men İzzet Adil. Etiringizden hayırlı bolsun. Yine Yalqım TV kanalında täze program bilen, täze video bilen hyzmatyňyzda karar tapdyk. Dostlar, bugünkü programımızda otlary tanıştyrjak sizlere. Türkmenler bu otlara yerden gögerýän, çykýan otlara, dal daraxtlara näme diýe alymyzdan çykanyny bolanşa görkezip sizlere tanydars. Eger munun adında ýalňyşlyk etsek, bizler hem köp bilemizok, köp doganlarmy tanýarlar bu otlar görkezip otlanmady. Ýöne hani videoga geçirilse hemmeler üçin ýaxşy gelermi, kaňat gelermi, ýaxşy tanlarmy diýip şonuň üçin videoga geçirjek boldum. Onda bizler eger ýalňyşasak, sizlerden haýyş etýän kommentde munun dogry düzü adyny ýazyp hemme dostlarıma da bildirin. Onda gelin programda başlayarız. Bakın dostlar, şunun adına şora diýer. Şora, qara şora diýilýär bunun adyna. Bular gurýandan soň kätmenlep çapyp alýarlar. Kätmenlep çapyp alandan soň muny kudetip koyarlar da odun edip yakýarlar. Kışın ayı has beter derdine degi. Dostlar, bul şoralan adyna basan selme şora diýilýär. Selme şora ýaş wagty iýilýär. Ketdelenden soň ulanandan soň iýilmeýär, ajy bolýar. Şaýdam nugsly bolsa, nugsly tamam bolsa, ýöne ýaşka ýaga gowuryp ýerler, işlike de gatýarlar, köp mazaly tamam bolýar. Indi gelýär başga bir otun üstüne. Bu ota peşmek şora diýilýär. Başga eger biz ýalňyşýan bolsak, soň siz kommentde bize ýazyň, biz de düzüsini öğreneli. Başga doganlarymyzdan. Munyň adyna basan ýandak diýilýär. Bu dikeniň adyna. Ýandak diýilýär, bu diken özi. Eliňe batýaram bu. Hawa. Muny köpürek düýeler iýe. Düýeler hatda muny çapylyp alnandan soň, guryndan soň düýeler iýip bilýärler. Mana şöyle hölkä gök bileden köp ýaxşy edip iýýärler. Indi gelýäs başga biriniň üstüne. Munyň adyna bilýärmi näme diýilýär? Munyň adyna düýedaban diýilýär. Düýedaban. Guryndan soň bazı mallar ise iýýär bolmasa, muny onça mallar iýip bilenok. Düýedaban munyň faýdasyny size aýdyp geçsem, tibi olarak näme faýdasy bar munyň? Lukmanlyk olarak näme faýdasy bar? Bu faýdasyny bilýän, tejribe edip gördüm. Bir adam ki iýini jany gyzýan bolsa, gyzygyny bar bolsa şonuň iýninde, janynda, onda şundan ýapýarlar. Bazılar ýapýar ekenler, bazılar şunu mana şöýdip suwun çykarýarlar da, mana suw çykdy dämi? Suwun çykaryp şolary şol aýaklaryna, arkalaryna, garnlaryna ýapýarlar, şoň suwuny süýkeýärler, ýapýarlar. Meniň özüm tejribe edip gördüm aýagymda. Beter gyzgynma aýaklarymda. Ondan soň enem şundan ýapyp berdi. Eneme suwunam çykarypdy munyň. Sizlerem eger janyňyzda gyzganyňyz bar bolsa, edip görjek diýseňiz görägiň. Başga gelýär, başga täze otlar tapaly. Dostlar, ýene bir ot tapdyk, bakın munyň adyna çagyl çäşegem diýerler. Çagyl täşegem diýerler. Ýöne dogrusy nämedir onu bizler nakyk bilemizok. Ony sizlerden haýyş etýär, kommentde ýazsaňyz şonuň adyny eger dogrusyny bilýän bolsaňyz. Çagyl çäşek.
Bunun näme istifade edilýänini, näme kullanylýanyny bilemok, dakyk ýöne çağa pillekler mundan iýerdik, kullanýardyk. Meselem, şor suw içen bolsaň, ya haraprak suw içsen için ötse, şunu iýsen için gatyrýar ekeni. Hawa. Çal häşek. Köplerini häzir aktarmadım, şöyle bir düýü bar eken şunu görkezäýin diýdim. Doğrusyny dogradym sizlere bilen dostlar. Kommentde. Mana şunu bilýäňiz meň nämeligini. Şuna bizler ýylgyn diýer. Qara ýylgynam diýilýär, ýylgynam diýilýär. Munyň eger bul ulalasa bara, munyň şul çybyklary ýaşy taýagan bolup bilýär. Ýöne munyň çybygyndan, munyň çöpünden näme üçin istifada bolýar, näme üçin näme zatda gowrak kullanýarlar bilýärsiňiz men. Ona aýtsam, daydalar ya mamalar näme etýärler diň muny. Şol uzynrak mana şu çöpler bara. Şol çybyklary. Şol çybyklar biraz ketdilýär. Mundan ho ulalmasy gerek. Hele olardan biraz büýkrek bolýar, biraz ulalýar. Ondan soň muny alýarlar-da saýmak üçin alýarlar. Goýunyň ýuňy diýeými? Ya da paxta, pamuk bara paxta. Şonu saýmak üçin alýarlar. İki sanak çöpüni alýarlar, ulalan bolsa biraz. Ondan soň başga daşyndakylaryny alýarlar böýdüp. Ondan soň masan näme üçin şo saýmak üçin istifade etýärler, ulanýarlar. Paxtalar saýýarlar şunyň bilen. Aňyrda da bir ketderegi bar ekeni. Hawa. Bunam tanıtdym sizlere. Umyt etýän öňüm tanıyan bolsaňyz, eger tanımaýan bolsaňyz, häzir videoda tanıtdyk. Ondan soň böyle bir az guryn bir ot bar. Mana. Bul otyň adyna 40 bugum diýär. Bul oty kiçmarlara myýa, mallara myýa. Muny mallara köp hallap ýerler muny. Endi gelýäs mana ýigde. Bulara ýigde diýilýär. Ýigdäniň wagty şüpille geçdi. Ýok. Aktaryp göreli, görünen agamma. Muňa ýigde diýilýär. Bu da tut. Bul peýwendi bolan däl, häle däneleri bar bunyň. Tutsa da. Ýene dostlar, muny hamka ýaman. İçiňiz ötürersen bolmasa. Kesel etýär. Bişenden soň ýemeli bolýar. Mundan şiire edilýär. Türkmenler şiire etýärler mundan. Gazana taşlap bişenlerini. Ondan soň gaýnatýarlar. Suwam guýmaýan men dakyk bilemok ýöne. Etýärler bilen. Enemiz edip berýär. Tutdanam şiire. Mana bulan bolsan size görkezsem. Nok diýilýär hawa. Mana size men görkezäýin. Mana. Şol zat bol. Çol edip emýärler mundan. Nohut diýilýär. Bul onun izinde galan çöp samany. Munyň nohudyny alypdyrlar, izi galan şöyle. Bul ýakylýandyr elbetde, tämdire salyp ýakarlar muny. Nohutlar alynan bularyň. Böyle birken tökülüp yatan var ekeni. Goodbye. Arma. Hawa dostlar, bizler köş etdik, uğraşdyk. Sizlere yerden gögerýän bazı otlary, odunlary tanısak dip we at tutup geçdik. Umyt etýän sizlere gyzykly, ýararly tamam bolan bolsa dip. Dostlar, onda ýene bir gezek sizlerden haýyş etýän bu videonun kommentinde yazın ki kaysını bizler yanlış aýtdyk, düzüsü näme bolýar, dostlarymyz hem görsünler. Onda ta gelecek video çelli.
Hemelerini de kudretli güçlü Allah Teala tapşırayan Allah yarlarınız bolsun.